Wagty sen aýal dogan sen sen bilýän nädirsiň? Ony sen bilýän nädirsiň? Biz hem sen biz awal bilmeýärdik. O sen rahatjakdan şo jamady gezip ýärsiň, ýüzüň açyk gezip. O sen jelbabyň ýok. Eliňde ellik ýok, aýaňda jurap ýok. Musulman dogan şu suratynda şeý etde gezmeklik. Kene musulman aýal dogan sen bileňak. Sen klipçik gurup balahym, saçyň kökezemak, tegelek aýalak ýüzüň kökezip, sen hyýabanda rahatjak suratynda endam nama köýnek geýip, şu suratynda sen jamada gezýän musulman dogan, Allah tebarek we taalaň dogruja haram eden suraty balahym şu gezmeklik jamada. Muňa be hiç ondan musulman dogan ejaz ýok. Onsoň şo taýdan geçenden toba edeýli. We geljekde şindi malahym dogry suratynda şerigatyň aýtýan zady jelbap diýerlerse hetmen gerekýär fakat çadyrly gezmeklik. Indi sen çadyry erebini örteninden soňra ştajyny eljagazy bar özüniň depesinden çargadyň ört. Hiç bir müşkil ýok musulman dogan. Eger ferhengi türkmen yslama ters bolmasa, Kurana ters bolmasa raýat edeýli. Emma wagtyky ferhengi türkmen ters bolsa musulman dogan ol malahym ony kenara goýmaly bolar.